Mekan Zarif yine duet aydım bilen ekranlarda. Bu gezeki aydımı olsa Murat Owezov bilen yakını Mekan ve Murat'tan ovadan söy aydımy. Bu klipi şekile geçiren olsa elbette şadlık sopip. Klipin şekile geçirişine gelin tamaşa edelim. Klip fırsatında Mekan ve Murat'a şeyle sovalları verdik. Aydım çıkaranıza kıysa vaqtda trende düşse olmy ya 5-6 yıllardan soň gowaydym dip ýatda galmagmy? Ay maňa wagtynda trend bolsa bolu. Trend bolsa da gowy yıllar geçenden soňam ýene de dinlendi. Anten utanmasa has boldy. Durmuşda en köp näme isleýäňiz? Gowluk bol. Neme diýär? Verme, akıl verme, vereceksen huzur ver, vereceksen huzur ver. Ayda wala. Rahatlık gerek. Men en köp isleýändim. Futbol görýäňizmi? Awa. Käwat görýän o, gyzykla futbol. Haýsy komanda balet edýäňiz? Real Madrid. Men neme Barcelona'da balet edýän Real'da. Soraq şeýle, offside näme? Şu eline degse zat diýen. Upside'dır da we. Okuwçy döwrüňizde nähili çağıdyňyz? Akıllıca. Ben biraz hareketlidim ýöne sapaklam gowdy. Şagylykda edip häzir hem edesin gelýän zat. Aydynmy? Dogryň aýt. Ay doğrusu çağalamam ýatmaçyn. O nähili geçenden bilemem. Käşke çağaýar bolup bilsedik. Mysal üçin çağalarda iň köp gowy zadım bar. Ökülüşýärler ha. Göni 2 saatdan soň ýazylýarlar. Kine saklap ýörenoklar. Käşke hemmemiz şeýle bolsak. Siziň pikiriňizçe baxt nämede? Aşkalan agdy berliginde bolany. Baxt bara Nikolin bir zat diýär. Öýden işe gidende beýen gitmeli. Parasyň gelmeli we işden öýe gelende gelesin gelmeli. Şundan ana şu bar. Adamlarda iň halayan häsiýetiňiz? Gön var at küýdürlerlerim. Gön dogrusyny gurlayan adamlar. Her birden bolsa dogrusyny. We pallyk we bir adamyň men ýanymda özüni näýle alyp barmasy däl. Galçy men dostum boljak bolsa, beýlekileň ýanyna özüni näýle alyp barýanlygy has men üçin möhüm. Men ýanymda 2-3 ýyllap gowy bolup başgalaň ýanyna ýalňyş bolsa, oň men durmuşymda ýeri ýok. Bu aydym we klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Aydym owadan aydym. Mekan bilen duet edýär. İnşallah dinlener, öýdüp kiredýän. Hakykatdan hem kän wagt ýary şu stil aydym men özüme aýtmandym. Aydınma beğenýän Mekan bilen tanıştyk diýelim. Oğlan ekeni maşgallah bilen tanıştyk. O adamlar bilen işleşmek lezzetli.